Ähliňize salam. YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Her gezekki ýaly men gaty ütkeşik bir bölüm bilen geldim. Dünýäde her gün täsin giň atışlar kamerada ýazga alynmagyny dowam etdirýär. Olaryň käbiri şeýle bir adasy däl bolyn, video ýazgylarymyz bolmasa, olaryň hakykatlygyna we bolup geçendigine inanmazdyňyz. Gelin bu giň wakalary hemmämiz bile görelim. Bu video kim tarapyndan çekilendigi we wakanyň nerede bolup geçendigi barada anyk maglumat ýok. Emma ýöne görşüňiz ýaly, bu ýer bir kölüň ýa-da deňiz ummanyň gyrasy. Her näçegem bolsa, şu bulutlara bir seredin. Günmany daýdylanna suwa degýärler. Gözüňiziň ýa-da kameranyň görýän ýerlerine çelini uzalyp gidýärler. Araňyzda şular ýaly wakalara duş gelip gören barmy? Dogry emaýsam, mene duş gelip gördüm. Bu durmuşymyzda gören iňiň zatlarymyzyň biri. Bu videoda wakanyň nerede bolup geçendigi baradaky maglumatlary bilýän bolsaňyz, kommentariýalar bölüminde görüp bilersiňiz. Indiki videomuz tötenleýin alynan videolaryň biridir. Video gowy ýagdaýda düşürilmese-de, ýoldan geçen gen haýwanlaryň bardygyny görüp bilersiz. Emma olaryň haýsy haýwan bolandygyna hiç düşünmedik. Olar hakykatdanam keçijik dinozawrlara meňzeýär. Hawa munyň manysyzdygyny bilýärsiňiz, başga näme bolup biler? Bu jandarlaryň nämedigini bilýän bolsaňyz, tesvirlere ýazyň. Dogry emaýsam, bu ýerde nämeleriň bolandygyny bilemizok. Kolumbiýa döwletinde gijanyň bir wagty bolup geçen waka kameralar tarapyndan videoga alındy. Bilýäňizmi, bu wakanyň adyny Gijeki gün diýip atlandyrdyk. Bu ýerde men Gijeki gün sözüne üns çekmek isleýär. Sebebi hakykatdanam güne meňzeýär. Käbir adamlar munyň UFO bolup biljekdigini aýdýarlar. Käbir adamlaryň pikirçe bolsa, harby eserleriň ýarak synagy diýip aýdýarlar. Nämedigini bilip bilemizok. Ýöne bir hilli gorkutujy görünýär. Bu video birazrak gorkutujy. Tokoýdaky nätanys jandar atly bu videoda kameraçy video alyp görkä, kamerasyny tokoýa garşy göndürýär we seredin nämeleri bolýar. Muny gördüňizmi? Bu videodaky jandar näme bolup biler? Bu barada öz pikirleriňizi ýazmagy unutmaň. Bugünkü videomuz şundan ibaret. Videony halan bolsaňyz like we kanalymyza täze duş gelen bolsaňyz agla bolmagy unutmaň. Indiki videomuzda görüşýänçek hoş, sag bolun.